Salam, bu sport portal, täze mümkinçiliklerin kanaly we biz size hepdeniň sport habarlaryny hödürleýäris. Sentýabr aýynyň 27-sine Türkmenistanyň kubogy uğruna ýarym finallaky duşuşy geçirildi. Onda merp we ahal futbol toparlary özara bäsleşdiler. Mara şäherine geçirilen bu duşuşyk bir hasabynaky deňlik bilen tamamlandy. Türkmenistanyň kubogy uğruna ýarym finalda arkadagy we Altynasır futbol toparlarynyň arasyndaky duşuşyk 4-1 hasap bilen tamamlandy. Ahal futbol klubu Afrika Çempionlar Ligasynyň A toparçysynyň birinji tapgyryny Aşgabatda Saud Arabistanyň Al-Feyhasyndan 1-0 hasapda üstün çykdy. Bu duşuşyk sentýabr aýynyň 19-nda Aşgabat stadionuna geçirildi. Duşuşyň 51-nji minutynda Elman Tagayev uslatlyk bilen topu derbede gödükdirip, öz toparyny 3 tuk getirdi. AFK'nın kubogynyň ikinji tapgyrynyň çägine oktyabr aýynyň 5-ine geçirilen Merv bilen Avdeşata toparlarynyň arasyndaky duşuşyk 1-1 hasabyna tamamlandy. Duşuşyň 25-nji minutynda Merv toparynyň hüjümçisi Toýly Goşnadarow hasap açdy. AFK kubogynyň toparçylaryň tapgyrynyň ikinji aýlawynda Altynasır öz meýdançasynda Rawşan futbol toparyny kabul etdi. Oktyabr aýynyň 5-ine geçen bu duşuşyk 1-1 hasap bilen tamamlandy. Yer eýeleriniň aýgytly hüjümleri arkaly 90 minutyň dowamynda ýeňşe ymtyrmaklary netije bermedi. Oýnyň hasabyny 17-nji minutda mehmanlar açdylar. Haýaty Rawşan toparynyň hüjümçisi Emmanuel Manenga mümkinçilikden peýdalanyp gol geçirdi. İkinji ýarymynyň 50-nji minutynda Altynasır futbol toparynyň çep ýarym goragçysy Rahman Muratberdiýew dürüst we netijeli urg arkaly jogap berdi. Şeýlelikde iki oýundan soň iki toplan Rawşan AFK kubogynyň E toparçysyna 3-nji orna ýeler. Altynasır 1 top bilen 4-nji orna barýar. Meksikanyň Cancún şäherinde Halkara Tenis Federasiýasynyň kongresi Meksikanyň Tenis Federasiýasy tarapyndan geçirildi. Bu çäre Türkmenistanyň Tenis Federasiýasynyň başlygy Edip Döwletow hem gatnaşdy. Edip Döwletow Milli Federasiýanyň adyndan ITF-iň täze ýolbaşçylygyna ses berdi. Xitay Halk Respublikasynyň Hanzhou şäherine geçirilen Aziýa oýunlaryna sportyň judo görnüşi boýunça 57 kilogram agram derejede Türkmenistanyň ýygyndasyna çykyş edýän Maysa Pardaýewa ýygynnymyzda ilkinji medali sowgat etdi. Birinji medal üçin geçen tutluşykda ol yer eýeleriniň ýygyndasynyň agdasy bolan Kikaýdan 11-0 hasabyna üstün çykdy. 19-njy Tomska Aziýa oýunlarynyň çägine sportyň kuraş görnüşi boýunça Türkmenistanyň ýygyndasyna çykyş edýän Turgun Tejenov kümüş medalama nasip boldy. Türkmenistanyň ýygynly toparyny sportyň kuraş görnüşinden birinji medali Aynur Amanowa 52 kilograma çenli agram derejede getirmegi başardy. Kuraş boýunça 90 kilograma çenli agram derejede ýarışa gatnaşan türkmen kuraşçy Işan Murat Atayev hormat münweriniň 3-nji basgançagyndan yer almagy başardy. 19-njy Aziýa oýunlarynyň dowamynda Türkmenistanly boksçy Bayram Durdy Nurmuhammedow birinji medalama nasip boldy. 7-nji oktýabrda Xitay Halk Respublikasynyň Hanzhou şäherinde geçirilen 19-njy Tomska Aziýa oýunlarynyň çägine türkmen karateçi Bayra Bayriýew birinji medalama nasip boldy. Oktyabr aýynyň 7-sine türkmen pehlwany Döwletmurat Oradgylyjew Hanzhou şäherine geçýän 19-njy Tomska Aziýa oýunlaryna erkin görüş boýunça 86 kilograma çenli agram derejesinde çykyş edip, ýarışyň birinji medalyna eýe boldy. Xitay Halk Respublikasynyň Hanzhou şäherine geçirilen 19-njy Tomska Aziýa oýunlary 16 gün dowam edip, ýarışa 61 sany sportyň görnüşi boýunça 45 döwlet 12500-den gowrak turgan gatnaşdy. Türkmenistanyň milli ýygyndasy jemi 7 sany medal gazanyp çykyşlaryny üstünlikli tamamlady. Döwletjan Ýagşymyradow Bellator 300-de Matsay Razanski atly Polşaly turguny ýeňdi. Bellator 300 ABŞ-nyň Kaliforniýa ştatynyň San Diego şäherine oktyabr aýynyň 8-ine geçirildi. Tutuluşyk doly 3 raund dowam etdi. Ol raundlaryň netijesinde iýleşmez emin agdalaryň bir agdan çykaran netijesine görä ýeňici diýip eglan edildi. Duşuň birinji raundynda Döwletjan ýygyderli güýçli urgulary ýerine ýetirmek bilen öz garşydaşyna bu ýere diňe ýeňiş üçin gelendigini ma'lum etdi. İkinji we üçüncü raundlarda Ýagşymyradow görüş tilsimlerini ulanyp öz garşydaşyny bir näçe gedek ýere ýykmagy başardy. Şeýlelikde Ýagşymyradow ýygyderli 3 duşuşykda ýeňiş gazanyp öz hasabyna 21-nji ýeňişi ýazdyrdy.